Salam mehriban doganlar, gowmy ýagdaýlaryň janyny sagmy. Men häzir şu günkü videomy özüni Wepa Çopon diýip atlandyrýan bir haramzada deýýüse bagyşlap aýdýan. Ol adam kim? Ve näýle adam? Onu men däl, onu şol adamyň ýan ýoldaşy, ömürlük ýastykdaşy gurrun berdi. Gaýyn atasy hakykatdy aýan etdi. Dinläň, soňra çelli görüň, onsoň gerek bolsa jogabyny ýazyň. Wepa Çopon saňa diýýän, waprosyň bolsa ýene men bilen habarlaş. Erkek bolsa. Bilerek o internetin içinde görläp oturmadany erkek bolsaň jaňlaş, habarlaş. Şoňalyk özüň mujik hasap edýän bolsa, sen mujik dälsen, sen женщина. Heleýin köýnegine eýdirme, sen heleýin erkek sendenim. Heleýin malades. Ha sen bolsa şu heleýin basan aýagy içinde ýok ekenim. Heleýine salam, sag bolsun ýene birge. Tuwelem bizden mert. Tuwelem men minnetdar. Şu gelejänim. Daş atasyna da enesine de minnetdar. Şoňalyk gyýdy edepli terbiýeli edip ýetişdirenne. Şonda da şopakyr gözünde naçarsyrap maşgalam diýär. Asen bozu haramgan don wara. Görüň dakansa, onsoň jogabyny aýdarsyňyz adamlar. Oýladamy? Görüň indi. Yaman bolup, ýagşylygy onudon öz ızzatyny gidir. İtten har bolur. Pani edip 10 ýyldatlara diliň var, ýani 16 ýyl arzu edip ýeten zadym diýen bolen. 16 ýyl arzu edip ýeten bolsaň birinjiden taşlap gitmeýän sen çagaňy, maşgalaňy. Taşlap gitdiň bolýa, gazanç ütköşük eden gazançyňam ýok. Ütköden zadyňam ýok. Nähile golanyda ýaşajak golum. Jarjaşdym. Çekjek golum ýöne näme üçin beýdik maskara bolup ýörsiň? Näme üçin men ýazatlar etdiň? Çykyş etme, näme etjek şeýdi? Bizi maskara etdiň sen çagaň ýaşap ýör. Näme ýüzüňe diýip bilýän, näme diýip bilýän şoňa, näme diýip diliň bar ýa. Öllü diýmeni, näme diýip diliň bar ýa çagaňa. Ýaşap ýören çagaňa näme diýip bilýän? Hudaýa şükür jany sag oýnap ber, gedip ber, näme üçin beýdiýän? Bolýam şol etdiň zatlan. Şol musulmançylykda boljak zatmy ýaşap beren adamy öllü diýmek bolýan zatmy. Dogry hiç ilek görýän näsiň çagaňy. Ýöne indiden meýläm hiç il çagaň badyr öýtme. Ýaşaýa Hudaýa şükür ýöne çagaň badyr öýtme. Çaga ýoguny sen üçin saňa çaga görkezmeýänem. Allah janım sag bolup dursa özüm eklärin, saklarin, şu wagda çenem Hudaýa şükür ejem kakam gapdalymda durdy, goltugymdan alyrdy. Ýöne indiden beýlägem saňa mätäşligimiz ýok. Ýöne ýaşajak bolum. Çagamyň kakasy bolanyň üçin ýaşajak bolum. Indi ýöne sen maňa gerek gel. Meni ne döwreda gaýnatam. Şu an işledim. Gahar ver sana bir kağıt diye ineydim, bir haramda da ne o? Ne haramda da verip bu mağlayını yatırma yok, başta ben sizin nikahına da karşıydım. Başta sıfatım var önde. Bolup diyorsunuz. Ekleğim ben sımsıraklat bir onda. Anarlar koyduğuma. Yine de son bağıtını yatırmayacak olsana hiç demedim. Çağın ama ben neyse de yatırka taşlar gittim onu. Bu topar derler. Hansen kalkıp, hansen atar ornu. İndiket beri poğuyacaklar neyme.
Mellekler verildi, yurtların kaldırıldı. Ana magazin söküp al kerpiçin hem zayi materyal öyle senkiliydim. Gel al taşak gidip binnem bu sefer karanlığa gidip karanlığa gidip düğünün bunu emek çıkarayım. İslam'dan eyle, İslam'dan böyle deyip ne dedi bileyen ey bir gayret onu alak namın ağrım ağrım bir gayret etmen asıl ülmüyle kayın onu alak bu ne düşündüm bir gayret yarına sadıktan barköyün sadıktan apkaycan ne mi yalan söyleyeyim onu alak ne etsin vırdanın sattığları dilim var ya onu alak sözlemeni sen nam sağın var mı öpçe yine tanıma senin bir daha var kok koyu örtüm hep önde yaşattım altlayın çağım ıkvarı çağım durmuşu düzelsin de bir şu umut yaşasın diye sen bir gayret onun ekber saklap çağına başarmadın ayağına yatır kataşakır inni gülüyarak oynatıyor çağımın çağası olsa da men çağım oluyor haramdadanın bir gayretin ağrı başını edip yine de ne edeceksin o sözden ağzına lüleyen o dir çağım sen dir çağına ölü deyip ne et bunu yola ki bir gayretli edebiliyor haramdada diyorlar sana korkulayın mı çağırmayı hadır sadıktan var al korkulayın mı ne mi yalan siz diye adamın eti haram levzi halal liyle levzin halal olmalı o bir gayret diyorlar sana dinamız seni intakir olmak borçma seyret ey Vefa Çoban gördün değil mi? Sen pelvanı at takan valyan. Ve sen aydayın sen ilki bilen özün oňor. Sen diri yatan çağany, diri ýören, ýökçekler bilen çağany öldü diýip çykaryp. Ana gaýnataň aýtdy sana ýüzlenip arnamysyň bar bolsa towa gel. Balinsada ýatyrka sen taşlap gidip onu ite bir küsüm bergidar bolup ana aýdy otyra hemme dady dir şaýa dir sutnama a perwanyň tohum diýi şeýle guruladymy gurdan o ol demek perwan diýilen oglanyň götü arasta sen götüň hapa tuvalet kağıdı süpürýänem däsin götüňe. Sen waprosyň bolsa gidiş ýok bolsa gel men bilen gidiş. Gön tärdeden dünýä inen ýalag edip mesela öwredeýin. Gaýratly bolsaň götüňde gaýratyň barmy? Mehriban adamlar. Özüňiz oturumda pikir edin. Araňyzda öýlenen wadyr, durmuşa çykan wadyr, uly wadyr, kiçi wadyr. Yani hiçbir pikirlen görümler şu kelleňizde bir dir ýören adama öldü diýip internete çykaryp meni çağam öldürdiler, ýene näme etdiler diýip. O ýüregiň böyle ha olo. Öldü diýip bolýam şoňa o. Onuň näme edip onulmaly? O hatta ol Vefa Çopanyň öz dogran ejeti, kakasy on öýünden kok goýardyr. Ana aýdy otyra. Men öýümde wagtlaýynça ýaşatdym diýe. Gaýnatasy gurlap otyr. Muňa näme diýjeksiňiz ondan?
Yine bir zat ise gürlemeli diye. Gürlejek mi? Yakana çıp gürle hediletti. Vatanına vefalı ol. O bidirek yalan atlar aydıp, yalan atlar gürlep. Pul üçün sen eceňem, heleýiňem, çağaňam satçak adamdan biri öýdýän. Meni geçirsin de bağışlasın da şolaň başgalary. Yani men diýmeli bolýan şu. Soraňyzam bolsa beräň. Şol oglandan soraň ilki. Görüm. Erkek bolsa da gelsin, maňa ýüzlensin şo we paçapanyň. Bolup duranda, hoş sag bolun, saglykda görüşelim.